Salam, hormatly yurtdaşlar. Geçen hepten vakalarını bağışlanan gepleşigimizi 24 aprelde bolup geçen siyasi vaka bilen bağlanşdyrmakçy bolýar. Ol hem nämeden ibaret? 24 aprelde Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meredov Washingtonna ýanky Amerikanyň döwlet sekretary Antony Blinken bilen duşup geçirýär. Şol bir wagtyň özünde de Türkmenistanyny Amerikanyň goşun generali ýa-ni Michael Kurilla Türkmenistanyň güýçlüleri bilen hökümet ýolbaşçylary bilen duşuşyp şotaýda duşugyny geçirýär. Näme barada gurrun edildi ol esasy Amerikada da ýanky Türkmenistanda da edilen gurrun şol regionyň howpsuzlygy meselesi bolupdyr. Kaspy deňziň üstü bilen gatnadylýan ýükler şol sanyna gaçakçy ýükler. Ine şu barada biz ozulam habar beripdik. Şoň netijesinde diýip hasap edýän ýene de ikinji bir harby Amerikan harbysy olam ýanky Amerikan deňiz güýçleriniň admirali ady Brad, familiýasy Cooper. Brad Cooper olam şol Amerikanyň deňiz güýçleriniň 5-nji flotiliýasy olam şol Bahreyn aýlagyna ýerleşen ine şol komandir gelip ine Türkmenistanyna degişli ýolbaşçylaryny duşupdy. Ýöne aýdylşy ýaly Admiral Cooper resmi vizit bilen aýdyp gelen adamlar duýdansyz gelip şu taýda duşup geçip gidipdi. Bu näme diýildi? Oň haçan gelende maýdylyna haçan bolanyň wakany aýdylyna ýöne gelip giden aýdylýar, nyktalýar. Näme üçin gelipdir Cooper'ny biz çak edip bilýär. Sebäp şol biz geçen ýylyň noýabr aýyna ýanky Yemenin uğrunap İran'ın gemisi içindäki ýükem Türkmenistanyň alınıp barly haltalara gapgyrlan partlaýjy massalar 100 sonradan geçýär. Ine şol maddalary Amerikalılar tutýarlar. Şu tutanan flotiliýanyň ýolbaşçysy ine şol gelip giden ýanky Brad Cooper'ın goşunyň wekilleri. Soň şol ýükü ýok edýärler şu taýda. Indi nämçin gelipdir Cooper düşnükül zat demek Türkmenistany şular ýaly ýara gaçakçylygyna ýa köpçüliklerin adam gyrmagy niýetlenen partladyjy maddalary öndürmekde we olar transportirowk etmekde, uğratmakda gizlenýärler bilen ine şunu aýyplanýar diýip düşünýär. Ine şoňadan çären siz görersiňiz ýa-da biz görersiz diýen niýet bilen gelen bolmaly. Emma Amerikanyň goşun generali Michael Kurilla umumy şol goşun meselesi boýunça şol regionyň howpsuzlyk meselesi boýunça iş geçiren bolmaly. Orduňa ýeme Türkmenistana gelen ol şol Merkez Aziýan hem beýleki 4 döwletine daýlandy. Düşnükül zat Iran gönü kömek edip otyr Orsiýada şol Iranyň dronlary ana Ukrainada şäherleri bombalap ber ýa goşun bölümleriniň üstüne hüjüm edýär. Garadyna şu mesele şu taýda aranlyp maslahatlaşylan bolmaly. Näme üçin Türkmenistan şol işlere gatylşýar. Sebäp Türkmenistanyň üstünden şol belli bir derejedäki mukdardaky görnüşdäki harby ýükler ine deňiz üstü bilen ana Astrahana ýa-da Derbentdäki Orsiýadyň harby bazasynyň emesine ihtiýarlaryna uğradylýar. Şu arada biz ozal beripdik informasiýany ana şol Lellemiň ogly Hamana ýanky şol harby turganlaşyp geçirýän Kaspy deňiziň kenaryna dip Türkmenistanyň ähli ýanky bir transportlarynyň tanklaryny sürdi. Raketalaryny şol kenara
İdine de ve harvaçatlara dolanıp baran tehnika da yok. Demek şol tehnika nire uğradılıp durur şol hasbiya ekasından o gamları yüklenip Orsiýada diye başka kime gerek ol Türkmenistan'ın yararları ya snaryatları ya bombaları. Ene şol maglumatları yerine barlap şol berilen maglumatları tasdiklamasyny tapandan sonra ene Amerikanyň habarlaryny Türkmenistan bilen Euro-Türk dogry görüşme yeri geldi diýip men hasap edýän. Ene şonuň bilen şol işleri edip otyrlar. Biz şu uğraydık yankı Türkmenistan şu edýän o yankı jenayetçilikli hareket üçin men on jenayetçilikli hareket diýip atlandyrýan näme üçin? Sebäp Türkmenistan neutral döwlet hökmüni hiç bir döwletiň arasyndaky dawa uruşa gatnaşmagy hakkı hukuky ýok şu zatlary boyun alan üçin oňa bir taraplyk statusy berilipdi. Emma iş ýüzünde Türkmenistan ana açyk aýan Orsiýet tarapyny gorlap otur şu meselede. Orduň maddi material kömek däl hana görüp otur. Giýilin ýollamasy bilen hana bir partladyjy maddalaryň uğradylaryň diňe birje epizodiýa, birje bölüni, bir görnüşini ene Amerikalılar saklady. Tutulmady, saklanylmady, uğradylaryny geçirleni näçe onu hiç kim bilenok. Ýöne şol ordu işläp beren gulluklar bar. Olaram tapylar, niräsin. Enne şu zatlar näme üçin biz şuma dile getirýär? Men şuma giňişlerini görüň berýän ýoksa olgun bizim ýa-ni habar kanalymyzda da geçdi ol. Ben gysgaça 2 minutyň içinde aýdylyny şular ýaly generaller geldi Türkmenistanyň şular ýaly görüňler umum anyp barlydy. Ýöne biz ştaýda şuna biraz giňirek düşündürüş bermekçi bolýar. Sebäp halkymyzyň bilmegi zerur. Bizim ýa-ni halkyň ýeňsesinden şol satlyk hökümet ýa oturtma hökümet terörist hökümet diýip topar diýip aýdyl. Ne şular Orsiýet bilen gönden göni hyzmatdaşlykda hemme taraply. Bularyň gol çeken zatlary bar, şertnamalary bar Orsiýet bilen bilelikde 17-nji ýyl, 19-njy ýyl, 22-nji ýylyň 22-nji fevralyna da bar. Şo Orsiýet 24-nji fevralda hüjüm etdi. Şonun 2 gün öň Türkmenistan bilen Orsiýet ýene bir şertnama baglaşýar. Uzak möhletliň hyzmatdaşlyk bardy. Yani ola bar. Demek bu zatlar Orsiýet şol urşa başlamaka eýan Türkmenistany dogry özüni boyun egdirip soň hareketler edýär. Demek Türkmenistan tarapy şol edilen şoluşa öz goşandyny hökmany şertde goşýan, pul kömegini, el kömegini, dil kömegini, ýara kömegini o zatlaryň hemmesi ýuwaş-ýuwaşdan ene aýan bolar çykarlar. Ýani uruş gutarandan soň ene Ukraina hökümeti Türkmenistany bildirer. Öz ýemesini günahyny boynuna goýar, öz jezasyny talap eder. Ya kontribusiýa tölemeli bor. O şol Ukraina döwletine ýetirilen ýanyň bir bölümi Türkmenistanyň tölemeli bor. Göni gatnaşan adamlar bar, Orsiýet bilen gol çekişen ýa Putinle. Olar da hana ýemede ýa-ni gaga suwdyny jogapkarçylyk garaşýar diýip bilýän. Inne näme bar berdi? Ýene de şol näme üçin Reşit Meredov gitdi? Emma Amerika. Näme üçin prezident adam götürýän Lellimiň ogly gitmedi? Ýa Lellimiň özü gitmedi? Diýen sorak bardy. Ýa şo gelen 2 general näme üçin şulaň haýsy biri bilen duşuşmady? Ne atasy ne ogly bilen duşşan bolsa ýa belelikde surata düşürdiler ýa ýene bir şolar ýarzat. Ýok. Demek şu ikisini hiç yerde men ozalım aydık gelýän şu saýlawlary ya şu atalawly hiç yerde ikrar edilen yeri yok prezident hökmüne. Ya şolun geçiren saýlaw ikrar edilen yeri yok. Ýewropa Birleşiginde de ya da Amerikada da şu marka şu ýagdaý gözüňe tutsak harben gelip gitmedi. Yok. Olar bular ýaly ýanky hakimiyeti basıp alarlar ya bir kanun yolu bilen hakimiyeti eýelerleri ya da öz halkyn edip oturan diktatorları elini uzatmaýarlar bular salamlaşmak üçin şu meselede. Şu unkun. Sebäp görnüp dur kime hyzmat edýän Türkmenistanyň rejimi. Ene şu taýda
şu mesele ne? Türkmenistan'ı iki tane generalın gelip gitmeli. Şol bir wagtyň özünde de Reşit Meredov bilen Amerika'da Washington'da Anthony Blinken'ın iki çak gepleşik geçirmeyi hemmecikler utboşup durda. Ne demek? O Reşit Meredov'dan şu taýdan hasaba soralanır. Edi oturan işini näme? Tabi nelellimine on kemakıl oğlunu hiç mutaydı hasaba alanaptı. Onu yaptı orundan beri, men ene ozala ol demek Türkmenistan'ın ama demokratiya varada institutunun yol başlatıdı. Reşit Meredov. Sen gülecek mi ağlayacak mı? Yani şu hakikaten şeyle, şu vazifeyle. Sonra vice premier oldu. Uzak yılın devamında yani Dışişleri İşler Ministeri. Şu Niyaz'ın devrinin beri dine şu iki adım oturdu. Men bilişime göre hadir. Şu Kutbalı Köşk'te biri. Viktor Kharamov beýle kysym Reşit Meredov. Ataloğlu hataplamandy. Demek şolaryň Türkmenistanaky diktatura edýän hyzmaty gaty uly bolan üçin, ýa urnaýjylary bolan üçin şu diktatura esasy urnaýjylary bolan üçin şular wezipelerini saklanyp otyrlar. Ýöne bulyň menne bu hasap bermeligini goýlaşyp gelýär. Bugun bolmasa erti hukman bular bilen hasaplaşyp geçirler. Indi yana bir şu mesele oýunça aýtmaly zat bar da Orsiýet bilen Ukraina arasyndaky uruş barada men olgun eden çykyşymda aýtdym da biziňkiler şol ýakynny Orsiýada Türkmenistanly adamlary ýa grażdanlary işe diýen bahanasy bilen alyp gidýärler. O taýda näme iş etjek? Orsiýetde işlemelimi? Ya da Ukrayna uğradılacak mı? Şu barada aýdan pikirleme o taýda beri hökümete degişli beridir da o çüllügün çykaryp maňa ne näme sen bilýän pohuň ýok, o guman edýän o nire akıdılacağının bilene sen öz pikirin beýle däl diýen ýalyna terzi hapasözler bilen aýdypdyr, ýazypdyr. Indi şoňa masal getirýän Suwutnama hökmünde ýani Azatlyk radiosyny bolgun maglumat berdiler. Täze särli 36 tane erkek kişi Moskwadan Ukrainanyň Zaporojye şäheriniň eteginden ýanky bir front liniýasy geçýär. Şu taýda gazylan tranşeýalerde, tranşeýa diýen, düşünýänsiňiz, ekskavator göni gazyp geçýär, göni şol tranşeýany onuň içinde akop gurmaly, blendaj gurmaly adamlar için oturur ýaly, ýatar ýaly, goranur ýaly. Şeňmi? Ine şol işlere, ine şol 36 saat täze ekidýärler. Bir toparyň beýanaty bi, şolaryň akidilen ýigitleriniň şol ýemesi brigadiri ýa-da ýol başçysy la öz adyny aýdana haýrly lakamy bilen ine düşünür berýär Azatlyk radiosyny. Ine biz diýen şolar ýaly bolup geldik. Her kilometrine şunça mıň, 8 mıň, 9 mıň dolar tölenjek diýip aýdyldy. Biz şu işler amal etdik. Biz bilen pulumyz hasaplaşmadylar. Bir bölümini alıp kaldılar, tölemenip, şolar ýaly nägilelik bildirip çykyş edipdir Azatlyk radiosyna. Diýmek, size Suwutnama täzikleri şu tak türleýän bolsa akop gazmagy, ýa-da şolar ýaly o frontdan 15 kilometr gatdalyny eger Ukrainalar şol akoplar okatsa olaryň gumagarlyk gitmeli. Olaryň eline ýara gymyk, hiç adam ýok. Diňe şu pil bilen ýanky sement borly, şol akoplar urmalar blendaj bilen. Şeýdi ullanýan keller täzikleri. Bedine guruşy işin ullanýanlar. Ýöne ýetir düşen täzikleriň içinde täziklerin bar da içinde. Özbekler var, gazaklar var, täzikler var. Şol orta tarapyna uruşup pul üçin gelip Aslında mene ýetir düşeni var, ölenlerin kim bilýär, ýöne ýetir düşenleriň suratlary zatlary bar, görkezilýär. Görkezilýär, emelerde video roliklarda Ukraina tarapy görkezýär. Demek, şol olaram aýdýar, biz arlap getirdiler diýär, da aýtdylar goruluşyk bar, o bärik getirmem diýär, ine diýär başga wezipeňiz bolupdy, elin avtomat berýärler.
Olar birinciden Orsiýadan garajdanyny däl köpüsi. Şo garajdany bola ýanynda Orsiýadan ýöne biadalatly uruşa gatnaşmak gerekmi? Sen Ukraynalar çözanaga Orsiýadan üstüne. Emma Orsiýa çözdü. Ukraynanyň üstüne. 14-nji ýylda Krim armadasyny basyp barly. Donetsk bilen Lugansk oblastlarynyň ýa-da biziň dilimizden aýtsam welaýatlarynyň bir topar ýerini basyp alyp, ene şo taýda 8 ýyllar şo uruş derejesini saklap gelýärdi. Hananna Ukraina döwlet bitewligi, şerhetleriniň elle gelmeseligi 91-nji ýylda alalaşlanyň gol çarkylan şertnamalar hemmesini bozup oturan Orsiýa. Ukraina bar Orsiýadan 1 metr ýerine de dawa jenjeleden näme diýen bolsa Orsiýa dedi otyp. Diňe Ukrainada beýleki döwletlere emesini. Nägileligiň bildirýär. Siz biziň elimizde bolan adamlar siz biziň diýenmizden çykmalar terzi. Inne açyk aýdyp otylar, ana diňleseňiz Salowyov diýip bilen bir propaganda ony bar. Şoň diýen sözlerini diňle. Ya ediyen hareketlerini ortalarını şu taýdan düşünersiniz. Täjikliň ne suwutnamasy şu taýak akydılıp ýa-ni işledilerdi şu Rus hoşullary üçin akop gurup durlar, blindaj gurup durlar, söz berilen pulnamaly bilmenler. Indi bunun beýleki tarapy bardy. Ukraina kanunlary boýunça Ukraina çalış eden tarapa hizmet eden, yaşo tarafta uruşan adamlar haýsy döwletiň garajdany bolsa tapaw diýip, olara Ukraina kanunlary boýunça 10 ýyldan 15 ýyla çelli jeza çäresi garaşyldy. Şu terrorçylykly ýa-da basıwarjylykly hereketlere gatnaşarlyk üçin ýa şo hereketleri gollarlyk üçin haýsam bir ýol bilen şo hereketleri kömek we ýardam edelik üçin 10 ýyldan 15 ýyl aralygyny ene şol täjik ýigitlere o jeda garaşy urşy torandan soň. Olamalar öýdjedasyny. Ýöne ondan daşary Täjikistanyň hökümeti, döwleti, prezidenti bilen şol jogapkarçylygy çekilir. Näme üçin? Hani Täjikistanyň prezidentiniň eden çykyşy, öz garajdalaryny ýerler, siziň şol uruşda işiniz ýok, siz şo gatnaşmaň, sebäp ol biziň uruşymyzda ýa biz Orsiýa bilen bular ýaly şertnamamyz ýok. Şoň üçin siz öz başyňyzy gowga goýmaň, ajaly özüňiz buyurmaň diýip eden çykyşy barmy? Ýok. Demek şol Emomali Rahmanyň sesini çykarman, ýuwaşyk bilen samanasyny suway beren diýilýär türkmenlerde. Şonu da botyr. Bilýär taýda täjikliň uruşup berenem, ana Orsiýada durly kömek edip durannym. Ýöne siz şuny bolanak diýip ýeke ýerdeden çykyşy barmy? Ýa Orsiýadan talap etdimi? Siz näme üçin Allah biziň adamlarymyzy uruşup diýýär? Ýok. Demek olam jogapkarçylyk çekilir. Şol sanyna ene biziň lellimizem oglu bilen bilelikde jenaýaty çekiljek. Iki adamyň biri men iki diýip aýdy, ýani ol Reşit Merez, üçüncüsü. Sanasaň bilen sanyken ýurtdaşlar. Hemme jogam jogapkarçylyk çekilir. Niragysyndan döwlet ýani gorama gullugynyň wekilleri, men ýani mehmany aýdýan, prokuraturany aýdýan. Näme üçin bular şu zatlary böwet bolanaklar? Lelim bilen oglu gön açyk şertnamalary bar Orsiýa bilen baglaşan. Emmejigine şo suwutnama bolup durşulan o halkyň ýeňsesinden Orsiýa bilen o şu temalarda göne ysnaşykly gatnaşyk edýärler. Demek Türkmenistan tarapy Ukrainada alınıp barilen uruşy gollaýar. Ene borluq oturdy. Taýda nokat 200'li siýasat bolup bilmedi. Ya barsen ya ýok. Türkmenistan başy uruşyň içinde. Edýän işleri bilen, kömegi bilen, himayaty bilen. O galan zatlary diňe wagta bagly bolup dur. Hemme şuklaryň üstatçylar gitjek ýeri näde? Ene şuurlyk şu zatlara aýdyndyym size. Ýene de ondan şo aýdylýar da näme üçin Orsiýa tarapy
beýleki halkları ullanýardy. Özi çynakylary ullanyp otyr. Hana şu mal protesta çykdylar. Buryatlardan bar ana dün Yakutlanky çykyp otyr. Biz Orsiýet bilen beýip ýaşaşyp biljekler, bir de beýle gerekkel, ähli baýlygymyz elimizden kakyp alyp giderler. Bir innem adamlarymyz gelip Ağlıdandan sagat 3-de 4-de vertolyot bilen gelip bütün owan gawap şoň üçin erkek göwekdesiniň 60-70 göterimini alyp gidýärler diýip uruşa. Anyň o taýda ulawarlarda erkek göwekde bolmasa nädip güzaran görsün galyn zenanlar ýa çagalar. Ol Yakutiýa diýilenýär, men öz gulluk eden ýerler. O taýda sowuk gyşyny şumahan 40-50 gradus. Olam şonsuzam olar bir şol real kynçylykly durmuşda ýaşap beren milletler ýa halklar. Indi şolarda ne telewizor bar, ne internet bar, şu bahanasy bilen getirip olar Ukrainanyň ýerde ýerleşýänden bilen ak ýa näme uruş gidip duran. Ene şeýdip öýde raýdy otyr hana Yakutlar. Ödüne diye uruşa degişlisinde ya da 4 çağı, 5, 6 çağı bolan maşgalaryň erkek kişilerini alyp gidýärler diye de uruşa. Ondan ola gelýärmi ýygyny, ölýärmi o taýda. Ya ýitip gitdi diýip aýdylýarmy, pul tölemejek bolup ýygyna galylar. Ine şular ýaly ýagdaý bolsa Yakutlarym biz Orsiýet bilen boljak geldik. Ozal başgyrtlar aýtdy. Oňa tatarlar aýtdy. Onun yani hana çeçerler, Dağıstarlar, şu yani Orsiýet Federasiýasyny dürlü milletler ýaşaýar, olurça milletin wekilleri var. Indi olaryň biz ýok, beýle uruş bile gerek gel. Biz näme üçin Ukraina bilen uruşmaly? Uruşýan bolsa Orslaň öz uruşdyr näme diýerler. Näme üçin Moskwadan, Leningraddan mobilizasiýa edilen akda şo gyrık çetdäki halklary ýene-de gyrgyna berýär. Sebäp Ors imperiýasynyň siýasaty şeýledi, ýurtdaşlar. Ha geçen şol biziň watançylyk uruşy diýip atlandyrýan, ýa-ni ikinji jahan uruşymyzda da nämesin ýa faşistliň öňüne sürülen milletler, halklar, hemmesi gyrık çetdäki halklar. Orsiýetin öz içinde bolsa da ýa-ni Kuşaýdyşymyz ýa şol gyrık çetdäki şuň kun Ukraina sürülýän halklar, öňkü Sowet respublikalaryny alymyzda da Orta Aziýa erkek göweklisini taýhyrladylar, okun öňüne sürüp. Ha ýaşullaryň aýdyn sözü var, berýän gurrugy var. Oglanam bolsa guluklamyzda gaýarlaşyr. 3 adama, 4 adama bir 5 atar berlerdi diýär. Şo bir atyp özüne ok degenden soň hemen 5 ataryň ikinji adama şo bilen ok atmaly. 4 adama 5 atarym ýok. Ene şeýdip ene milletler garyldy. Ýa-da öňe ataka diýip ýüzläp, müňläp ene meýdanyň içinde bolup ýaty jesetden ýany. Ýöne nämemiş ana Ors komandiriniň beren buýrugyny ýerine ýetirmelisin. Şu depäni alaýmar. Näme gymmatçylygy var şu depäni? Hiç de ýöne şu görkezmeli, raport bermeli, ene bizene şu depäni eýeledik diýip Moskwa raport bermeli. Hasabat bermeli. Şoň üçin şu bir depäni almak üçin käýerde 10 miňlerçe adam wepat boldy. Ine geçen uruşy şu halklaryň, gyrık çetdäki ýaşaýan halklaryň ganun gazabyny aldy. Ulu milletlerden iň köp gan döken ine Ukraina halky. Şol uruşda da. Gatykan millet garyldy. İkinji derecede ine Belarusiýa halky. Bular ne partidan bolan üçin faşistler bular saraýlara salyp ýakdylar, ýyllar müňler. Ýöne Orsiýetde bular ýal jedalanýar işleri ýa çäreler geçirilenär. Ýöne onu näme üçin bugun şol uruşy Ors halky ýeňdi, Ors milleti ýeňdi galanyň kömek etdi diýip aýdýar. O nähir beýle bolýar bir adaletli. Ondan şol uruşda ýeňilen Germaniýadan kontribusiýa diýilýärdi, ýa-ni hun alynan hemme tölenen zatlar Orsiýetde gal. Han Türkmenistany näme hun getirildi? Aýdyp berseler. Germaniýa şol Germaniýada ozal işläp duran, nemisleň döwrüne işläp duran, faşistleň döwrüne işläp duran zawod, fabriklaň gurallary, enjamlary getirip Türkmenistana oturdurlarmy? Ýok. Hemmesi Orsiýede çykaryldy. Türkmenistanyň hiç zat ýok, näme alındy? Bizden bolsa hemme zat äkidildi. Şuň kun bizde ýüze tutorial ýene anlamazyn şol
irki döwürki saýteplerim ýok. Hemme altyny, kömüşini tonalap, 10 tonalap, 100 tonalap, 1000 tonalap fronta tapşyrdylar. Ene bizim gyýdy ellerimizin mertligi, den anlamadyk. Ha, şolara nisa bolsun aýdylym, ýa özüne bir zatlar berildim. Ha? Eneleri oğlunu itirdi, gelirler, görýaryny itirdi, çağırır, atasız garly. Ýani şolara kim kömek etdi? Men şu uruş ýyllarynyň soňra okudygly nesliniň çağasynyň biri gördük şu horlugy bir çetini hawa. Yetmezçiligi hatta 70-nji ýyllaryň başynda da Türkmenistan agyz zorluk gurlarlyk hawa edilen iş ýokdy. Ahir çarada medisina urunal, beýleki iş urunal, hak, zähmet hak tölenşinal ýok. Bir garnyň aç, bir garnyň dok diýilen düşünje bilen ýaşalar ertireçel. Ene Rus imperiýasynyň ene oýnan oýuny ene netije häzirim biziň bokurdygymyzdan elini aýrana, ana Gurbanoğlu bilen ogluny öňüm Niýazy näde aşa boyun egirdirdiler. Ne görüp otyrsyň. Başa bärde artykmys diýere düşündirýär zat ýok. Hem maňa bir uladymlar görüp dursun, bilimli ýaşlar. Okan görüň seredin, deňeşdirin. Näme üçin beýle bolýar? Ýöne adalatyň hatyrasyna ýene bir aýtmaly zat bar. Ukraina tarapyna urşup beren ne türkmenlerimize mazal. Ýöne olar hakyny tutma bolup gelene. Şo takene tapawduşdaýdy. Menden soraýarlar da tapawdy näme Türkmen Orsiýet tarapyndan gelip uruşdy näme ýa Ukraina tarapyna gelip söwüşdi näme. Tapawdyny şutaýdy. Ukraina halky öz topragyny gorýar. Bärden şolara kömek edýän ýa şolar bilen den gurup uruşýan Türkmen ýigitlerimiz şol hakyny azatlygy üçin. Şol halka öz söýgüsiniň hormatynyň barlygy üçin uruşýarlar. Olar pul berimdik gelen adamlar däl. Ýöne Orsiýet adamlaryny size plança $1000 tölecek diýip näçe Türkmenistanyň alyp gitdiler. Häzir hemme çykda beýan bar, şo giden adamlar bar. Men şoň üçin ştaýdy reýs açyk aýtmakçy bolýan niýetim bar. Ene şo täzikler bar, uruşana bolar awtomobil belini. Ýöne şo orta akop bilen bilinçnaz gurup berdiler-de. Şolaryň janyny gorumak üçin. Ene uruş gotarar boli. Ene Ukraina hökümeti, ene täziklere de Täzikistanyň hökümetine de ene olara bildirjek emesi bar, hasaby bar ediler. Şo sany Türkmenistanyň Gurbanoğlu dälgep. Şu gatnan adamlar bar, şumal Orsiýada gidýät, işleýät, o taýda akop gadýat, belki el awtomatly uruşýar. Şola öýüne ýygyna diri galyp, diri dolanyp gelende de pulalar almaz o başa mesele. Ýöne diri dolanyp gelende de ertesi gün ene Ukrainanyň talapy boýunça şol adamlar suwda çekiljekler. Ceza çaresini mene şolan kanunyna salgylanyp aýdylýar. 10 ýyldan 15 ýyl aralygyny ene türme jezasy garaşýar şolary. O türmäne o nerede oturur ýa nerede jezasyny çeker? Ukrainanyň territoriýasynda. Türkmenistan oturmaz, arkaýyn bol. Şo nerede jenaýetçilik eden bolsa geçsin şo taýda otursun, şo taýda bir döwüm çöregi ýemek üçin gije güni eli pili kirkeli işlep şo Orslanyň ýykan şäherleriň pasiýolaryny, ýurduny, tokoýuny, jenlerini, suwuny arsalasynlar. Minadan meýdanlar arsalasynlar. Ene şeýle bor. Ene şonu aýdaýyn, şoň üçin menden diýen bolsaňyz ýurtdaşlar içinizde dostmy, kardeşiňizmi, doganmy, garyndaşmy, kimse Orsiýet tarapy gitmäge meýli bar bolsa, bar we meni şular ýaly ne jenaýet işlerini başyny goşýan bolsa, men o katamaga ýediňe akop gazdym diýip, ol ýanky Türkmen kömsükligine edip gara çekiljek bolsa, şo zatlar bolmaz. Ene men size şuň ene entak howa bulaşma kadilen ýaly öňünden aýdýar. Reýsler açylyp başlan Orsiýada gerek şumal el güýji gerek. Orsiýetde şumal Orsiýetden göçüp giden özbekleň täzikleň sany 1,5 millionyň geçýär diýip aýdylýar. Şolaň öwezini bir zatlaryň dolmaly. Ikinciden gidip bana şol Orsiýadyň basyp alan ýerlerine guruluş etmeli. Akop Riyada ýa-ni täziklenken mysal getirdik. Ýok bolmasa da gerek bolsa olary ne ýene de size her aýyna ýanky $2000-3000 pul tölärinip
söz berip, soňunda da sözünde durman, ölýänçä uruşdurup, soňa bitip gitdi diýende, haýsy türkmen gelip hosarynyň ganyny sorajak, haýsy ona jogap berjek, şonu bir aýdyn. Şonu aýdyn. Ene bir goloýuňyz şo taýda Rus tarapyna uruşup ýa-da öşüp Ukrainada wepat bar. Näme oňa Türkmenistana ýygynyň çağalaryna pul uradylar, ýa kömek ediler. Ýok. Näme gerek arlanmak onda. Gaýratyňyz bar bolsa, beýle söwüşçüň bolýan bolsaňyz, göreşiň öz ýurduňyzyň içinde, uruşuň öz ýurduňyzyň içinde, öz hakky hukugyňyz üçin, öz maşgalaňyz goran, öz hakky hukugyňyz goran, beýle edermen bolýan bolsaňyz. Ukrainada aklara olonqy düşnükli. Şol Ukrain halkyna ýenen günden soň ene şol Şumal Ukrain tarapyna uruşýan ýigitler, esgerler geler erti Türkmenistanyna. Şolardyr. Erteki gün Türkmenistanyň harby gullugyny dowam etjekler. Ya harby gullugyny täzeden düzjek ýigitler. Olarda ýa tejribe bar. Gelirler öz ata watanyny aýdyp dur, ana bir çykyş eden video rolik goýup durlar. Adatlar radyosunun. Ata vatanım deyipdi. Türkmen geçmişim var. Men şonun için gelip şutaydı. Uruşun başlayan ilkinci günden men şutaydı Ukrayn halkının tarapını. Sebep men 18. ýylda geldim diye şutaydı işlep ýör. Öňe uruş başlandy. Men özüme geregini taýlap aldım. Şu halkyňky dogry, adalatly bular öz ýurduny gorýar. Men hem şunu bilen bile. O Türkmenistanyň orta tarapyna geçip men pul gazanmak üçin geldim diýip aýdan aýs. Ine tapagy şutaydy. Bolýa watandaşlar wagtyňyz kän alyp oturmaýyn. Ine şu ulukça size aýtjagym şol. Ine ol generallarym gelip gitdi. Ine bir ogry hökümetim, bir kanun hökümetim, jenaýatkar toparam öz 6 şaýyn alaryn. Hani näme kakalýarlar, hani görelini şular. Ha? Erte bürünät öz halkynyň ýüzüne seretjek. Amerikalılar sorar bulardan öz jogabyny. Şoň üçin gelendir. Bular bilen salamlaşmak üçin gelen ya Yemen Reşit Meredov o salamlaşmak üçin Washingtona çağırlanan. Şonu aýdaýyn edim. Ýurtdaşlar bolýa hemmäňiziň öňüňde saglyk, inne kefirlere çeli sag oturup.